Türkmenistan'ın Alımlar Akademiyası'nın hemen Batumurad'ın naqı yaşır urumusunun merkezi genişinin yanındaki yaş alımlar merkezinin bir elektoru mekorunu sanlı uluğa markalı okuw maksadı geçirilip, olu işin keyfiyeti bolly. Türkmenistan'ın Alımlar Akademiyası'nın hem yaşlar urumusunun merkez genişinin yanındaki yaş alımlar merkezi tarafından iqtisadiyyatın podokları üçün alimi işgärleri hem ýokary derejeli hunärmenler taýýarlamakda yaş alımlar genişlerinin orna atly video maslahatlaryň meýilnamasy esasynda Türkmenistanda alymy ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryna kesgitlenen wezipeleriň ýerine ýetirilmeginde yaş alymlaryň orna atly ýurdumyzyň ähli ýokary okuw mekdepleriniň yaş alymlar geňeşleriniň hemem köpçüliklerini habar berişler ýeşleriniň wekilleriniň gatnaşmagynda online maslahat geçirildi. Onda mawtumuly pragynyň döredejligini sany tehnologiýalar arkaly öwrenmek meseleleri hakynda ýurdumyzyň milli iqtisadiýatyny ösdürmekde döwrewap ýokary bilimli himik hunärleri taýýarlamaň orny barada. Türkmenistan UNESCO türkmen halkynyň taryhyny öwrenmek, milli gymmatlyklaryna hasaba almaň özara hyzmatdaşlygy hakynda ýurdumyzyň iqtisady ösüşini, alymyň we tehnologiýanyň ösüşini, hime senatyna degişli alma barlyk işleri, halkyň medeniýetini, sunuwatyny, däp desturlaryny, taryhy we edebi mirasyny öwrenmek bilen bagly çykyşlar guruldy. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ajaýyp zamanamyzyň beýik mugalimi, gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyzyň alymy jemgyýetçiliginiň ýaş wekillerine dörejelikli zähmet çekmegi, öňdebarjy tejribeleri özleşdirmegi, bäsleş we ukyply, netijeli alymy işleri alyp barmak üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Mehriban arkadamyzyň ýardym bermegi bilen Alymlar Akademiýasynyň hemem ýaşlar urumusynyň merkezi geňeşiniň ýanynaky ýaş alymlar merkezi tarapyndan ýurdumyzyň ýaş alymlarynyň hemem oýlap tapyjylarynyň işçiligi ýurdumyzyň iqtisadiýatynyň ösdürilmegine gönükdirilýär.